Eşer barha ilerleyen döwre we hususy önümçülüklüğün hatarına Lewap welaýatynyň Köýtünag etrawynyň Dosuq şäheriniň çäginde ýerleşýän ýurdumyzda giňden tanalýan Türkmenistanyň Synagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaşy Akbulut Hojalyk Jemgyýetine değişik bolan Gowru garyny gurulşyk materiallaryny önürýän häzirki zaman kärhananyň görkezmek bolar. Binagarlyk gurulşyk aýratynlygy bilen tapawutlanýan döwre we önümçülük desgasy ýylyň dowamynda 50 000 tonna gowru garyny gurulşyk materiallaryny şeýlede 4 million ine 4 metr gipsi karton gurulşyk tereşdesini öndürmäge niýetlenenler. Ölümçülük desgasy Germaniýanyň Hytaý Halk Respublikasynyň Türkiýe döwletiniň kämil tehnolog enjamlary bilen öpçün edilip, sany ulgy markal dolanyrylýar. Ölümçülük üçin gerek bolan çymal esasanam Köýtünag kän müdürliginden öpçün edilýär. Zawodda kuwatly tehnikalaryň güýjüni netijeli peýdalanmak arkaly ýokary ölümçülük görkezjilerini gazanmak ugruna netijeli işler anyp berýär. Geçen 2023-nji arkada Serdarly Bagtyar ýaşyr ýylyna işe ýerilen häzirki zaman önümçülükde zähmet çeken işçi hünärmenliň aglabasynyň ýaşyr bolmagy hasyn buýsunurýar. 5 hektar meýdany eýleýän döwrewap kärhananyň öňüne ýaş agaç nahalarynyň ýüzlerçe düýbi ekilip, daş döwrüň ekologik sazlaşygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Bu ýerde önürilýän önümlüň hilini ýokary derejede takyk anyklamagy mümkinçilik berýän barlyk hana ýerleşdirilip çygmalyň hemde taýýar önümlüň hilini anyklamagy we seljermäge niýetlenen Ýewropa döwletleriniň kämil enjamlary bilen dol öpçün edilenler. Arkadaly gahrman Serdarymyzyň milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmak boýunça alparyan nusgulyk tagallalarynyň hemde hususiýetçiler üçin döredilýän amatly şertlerden ruhlanýan kärhananyň agzybir işçi hünärmenleri eşitli zamanamyzyň sakasyny duran türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagly gahrman Serdarymyzy egsilmedi ýürek joşgunlaryny, çuňur hoşallyklaryny beýan edýärler.